الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض إلى يوم القيامة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد چراغ مسجد و محراب و منبر چراغ مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر محمد مصطفی را یار و یاور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر سرم خاک رهی هر چار سرور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر عزیزان نهایت قابل احترام محاسن سفیدان گران قدر مهمانان معزز جوانان نوجوانان نهایت گرامی تمام حاضرین مجلس و تمام uzak و yakında taryhy yslam siraty Ebu Bekr Siddik razyallahu taala anhuny yhlas bilen eşitýän, diňleýän byraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy yslam we siraty Ebu Bekr Siddik razyallahu taala anhunyň 36-njy bahşy, 36-njy dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Farsyň mukabylasynda Farsu Iranyň mukabylasynda Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhunyň döwri hilafatynda sahaba-i kiramlaryň eden jihatlary barasynda Gazwa-i Zatus Salasil we hamçunan Gazwa-i Dulja we Gazwa-i Madar bular barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Gazwa-i Zatus Salasilda Hazreti Halid ibn radıyallahu taala anhu 18 müň leşgeri islam bilen Irakyň Hadyr diýen mantykasynda we ondan soň Kazyma diýen mantykasynda Farsyň bir ketdeken pahlawany, komandany Kururdusy we bir ketdeken jeneraly Benami Hurmuz diýerdi ki, onuň bir jemmi gafir leklerçe neferi bilen Yrakda Kazyma diýen mantykada mukabyl boldular. Iki tarapdan leşgerleriniň özi saf tutup, meýdany giňişlik edip, owal bilen leşgeri islamyň emiri 18 000 jannisar wepadary islamyň alemberdary Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu özleri meýdany karyzara çykyp, öz mukabylasyna mubariz-u mukabyl talap etdi. Kablan eşitdiňiz ki, Hurmuz diýen jeneralyň özi, bul hem rutbanyň ahyr derejesine ýeten generaldy, ki be istilahi imruzi marşal diýilýär. Marşallyk rutbany Kisrada, Farsda hasyl eden bir daýaw pahlawandy. Arap we ajamyň içinde munuň ady meşhur bolandy, munuň kuwwaty, tawanalygy, şujaaty. Ana şol Hurmuz diýen pahlawanyň özi Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň iberen leşgerleriniň emiri Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu mukabylasyna Meýdany Kazymada çykdy. We munuň wakyasyny öňki mejlisde eşitdiňiz. Nä rakamda mukabele etdi we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu nä rakamda ony ýykdy we nä rakamda onuň kellesini kesip leşgerleriniň öňüne taşlady. Bul wakyýa bolandan soň Hormuzyň bodyguardlary, kytdaýy haslary durup bilmän Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň üstüne hüjüm etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu olaryň hüjüminden gorkman Hormuzyň boýnuny kesip, gerdenini kat edip, kellesini şol gelýän duşmanlaryň mukabylasyna taşlady. Wagty ki Hormuzyň kytdaýy has neferleri gelip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuny muasyr etdiler, üstüne hüjüm etdiler. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ýekeje özi olar bilen mukabele etdi. We hiç haýsy jürat eden ýokdy ki Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň ýakynyna gelip bilse. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň muhasyrada galanyny görüp, leşgeri Islamdan ki bir jemaatyň emiri, sipahsalary Kaka ibn Amr diýerdi ki Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh leşgerine kömekçi iberilende Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anh tarapdan Leşgeriň bir tarapynda Kaka ibn Amryň özi öz neperleri bilen durdy safda we bir tarapda Hazreti Ady ibn Hatam razyýallahu taala anhu öz neperleri bilen durdy we bir tarapda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň öz leşgerleri te. Wagty ki leşgeri Islamyň özi gördi Hazreti Halid ibn Welid Duşmanlaryň serdaryny Hurmuzy katl etdi we duşmanlaryň bir kytdaýy hasy gelip, Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny muhasyra etdi. Şol esnada Hazreti Kaka ibn Amr razyýallahu taala anhunyň özi öz neperleri bilen tizlik bilen bardy we ol neperler ki Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny muhasyra edipdi, olaryň üstüne hüjüm etdi. Olar sahany goýup baryp, yza gaçdylar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuny muhasyradan çykardylar. Hazreti Halid ibn Welid ferman berdi ki, indi umumy hamle we hüjümi duşmanyň üstüne ediň diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala bu fermanyny eşidenden soň tamamy 18 müň takryban leşgeri islamyň hemmesi Aç şirler şekilli her kança kahr-u gazap bilen, gaýrat-u şahamat bilen, himmet-u jürat-u merdanalyk bilen duşmanlaryň üstüne topuldy. Duşmanlaryň üstüne hüjüm etdi. Takryban ýarym gün uruş boldy. We bul ýarym gün uruşda duşmanlaryň 3000 neferi katl boldy. Duşmanyň galan neferleri akyp-nişinlik etdiler u gaçdylar, ferar etdiler. Hormuzyň iki sanak ketde-ketde kumandanlary bardy. Biriniň adyna Kubat diýerdi we biriniň adyna Anuşgan diýerdi. We bul ikisi hem zahmy bolup, bil-ahyra çydap bilmän gaçdylar. Meýdany goýberdi. Duşmanyň leklerçe neperi şikest diýdi. Islam we ähli islam piruz boldy subhanallah diýiň bu awazy belent. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu Hazreti Masna radıyallahu taala anhuny duşmany takyp etmeklik üçin iberdi. We galan leşgerlerge Hazreti Adi ibn Hatam radıyallahu taala anhu onuň leşgerlerine ferman berdi ki, sizler maly ganymatlary jemläň we mantykany kontrol ediň diýip. Bilahyra Hazreti Mesna radıyallahu taala anhu duşmany takyp edip, bularyň ta Ketdeken galasyna çenli bulary takyp edip bardy. We galan neferler Maly ganymatlar jemlediler u destgir bolan esirleri kontrol etdiler u sahany mantykanyň waziýetini normal etdiler. Bul uruşyň adyna Zatu Salasil Harbi Zatu Salasil diýlibem aýdylýar. Çünki Farsylarynyň özi, Kisranyň neperleri, Hurmuzyň neperleriniň bazylary şul uruşda şunça ketdeken himmet bilen gelen ekenler ki, hiç bilen yza akypnişinlik etmäli. Uzyn-uzyn zanjyrlary alyp gelip, birek-biregine çatylyşyp zanjyrlar bilen Ýene birimizi goýup biýankymyz gaçamaly diýip, kança-ha palawanlar, gödekler, daýaw neperler özlerini zanjyrlara daňyp goýan ekenler ki, birek-birimiz taşlap gaçamaly diýip. Şol jähetden bul urşuň adyna Harbi Zatus Salasil diýip hem at berilýär. Bil-ahyra şul jür'atu merdanalyk bilen gelen kafirleriniň özi hem leşgeri islam we sahabai kiramlaryň zarbyna mukabalasyna çydap bilmän öz daňan zynjyrlaryny özleri çöşüp, üzüp, kesip gaçmaklyga mejbur boldular. Rowaýatlarda gelýär ki, şul uruşda Gazwe-i Zatus Salasilde sahabe-i kiramlarga 1000 düýe we 1000 düýe ýüklär ýanak esbab-y harbiler we başga esbab-u alatlarynyň özi maly ganymat galdy. 1000 düýäniň ýüküçe. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu maly ganymatlar jemawarly bolandan soň humusyny çykaryp Medine-i Münewwerege tarap iberdi we galanyny mujahidinlerge taksim edip berdiler. We mantykanyň merdimlerine her kim iki urşa iştirak etmapdi. Tijaraty bilen, dehkançylygy bilen, öz garypgarçylygy bilen gezip ýören adamlarga hiç gaýsyna geplemän, olarga garaz bermän, olary öz halatynda baky goýdy. Amma eger musulman bolmadyk bolsa, Olarga jizýe baglady. Amma jizýany şol öňki padyşalar iki Kisraýy Fars iki olaryň üstüne maliýe waz edente ol maliýanyň ýarymy çetdi, hile kemti. Ta ki milletiň özi derk etsin, indi bir zalym hökümetiň tahti tasarrufyndan çykyp, Islamyň adalatyna bizler dahyl bolduk diýip şuny merdim derk etsin diýip, öňki alynýan maliýanyň ýarym mukdaryça jizýe baglady. We her kimi ki musulman bolanty dini islama dahyl boldy we ýa kaýsy ýerleri ki mujahidlerge taksim edip berildi, ol ýerlerge uşur mukarrar edildi. We hemçan mallaryna ýyl aşandan soň zekat mukarrar edildi. We şul uruşda Gazwe-i Zatu Salasylda Hurmuzy katl edenden soň Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Hurmuzyň endamyndaky demir kälelerini we munuň gylyju, naýza-u, tir-u kamanlaryny maly ganymat alypdy. We jalyp şul ki, Hormuzyň kellesinde bir marşallyk täji bardy. Kisraýy Farsyň adaty şuldy ki, her kime marşallyk rutba berilse, onuň kellesine 1000 tyllalyk täç goýulýardy. Bir lek tyllalyk. Bir lek tyllalyk täç goýulýardy. Tyllanyň özüni we hamçynan göwher we jöwherler kyýmatbaha monjuklary dakyp ol täjiň özi gurşalýardy ki ol täjiň kyýmaty bir lek tyllaty. Bir tyllanyň bahasy şul wagtda özleriňize malumy ki takryban 30 müň rupiýa. Bir lek tyllany her tyllany 30 müňe zarb ursaňyz kança lek bolýar. Şu rakam bir kyýmatbaha täç Hurmuzyň kellesinde bardy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhunyň zahitligine dünýäge etibar bermeýändigine halis Allah Taalanyň ryzalygy üçin jihad etýändigine garaň. Maly ganymatlar jem bolandan soň şol täji Men özüm alaýyn diýmedi. Çünki kanun bar te jihadyň meýdanynda her kimi ki bir kafyry ýekeje özi mustakyl eger katl etse, şol kafyryň, şol maktulyň tamamy esbab we alatlary şondan bolýardy. Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu ýene meniň şul eden jihadym şul diniň duşmany Hurmuzy ki Kisranyň baryp duran ketdeken palawany te şuny katl etmekligim ýene şunuň tajy, salasy, esbaby, maly jihetli bolmasyn. Ýene meniň lillahiýetime, yhlasyma hylal gelamasyn diýip, mal-u esbaplarynyň hiç gaýsyny alman, hemmesini Beýtilmala teslim etdi. Subhanallah diýiň awazy belent. Şol humusyň içine goşup, Hurmuzyň şol kyýmatbaha bir lek tyllalyk tajyny hem goşup Medine-i Munawwara Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna iberip goýberdi. Wagty ki bul maly ganymatlar Medine-i Munawwara ýetişdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu bunu mustahiklaryna ahali Medinäniň garyp guryplaryna taksim etdiler. Halaty taksimde Moýsefid sahabalar, ýaşuly sahabalar başumuly Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu Beýtil Malyň ýanynda jemlenşip otyrdylar. Şol mallaryň içinde Hormuzyň bul tajyny gördüler. Muny görüp, bul kafirleriň dünýä üçin bul etýän zahmet u koşuşlaryna heýran galdylar ki, bul taç nä rakamda gurşalan, bul taja nä rakamda zinet berlen, bul taja nä rakamda tyllalar muňa dakylan, nä rakamda muňa Göwherler, jöwherler düzülen bul täjiň gurşalanyna we bul täjiň daş-töwereklerine bul dakylan tylla-u, göwher-u, jöwher-u gyýmatbaha monjuklary görüp, hemmesi heýran galdylar, aýtdylar ki, bu ähli dünýalar, kafyrlar nepbela dünýä üçin zähmet etýärler. Nepbela bir marşalynyň, bir jeneralynyň täji üçin munça gyýmatbaha zatlary masraf edipdirler. Amma Islamda bu rakam tekellufu, bu rakam dünýä üçin zyýada gynanmaklyk we derbeder bolmaklyk ýok. Sada-side zindelik etmeli, sada-side libas giýmeli, miýanarowlyk etmeli. Bol Islam we ähli Islam. we biziň mahbub paýgamberimiz Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň uswe-i hasana we sünneti mübarekeleri ki miýanarowlyk etmeli. Iýmeklikde, içmeklikde, giýmeklikde Soň bil-ahyra tamamy maly ganymatlar taksim edenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhu aýtdy ki, "Bul täji näme ederis?" diýdi. Sahaba-i kiramlaryň moýsefitler meşwere berdi. Halid ibn Welidiň ýüreginde ha bir zerreçe hem bul täjiň umyty ýok ekeni. Eger umyty bar bolsa Irakdan Medina maly humusyň içine goşup muny ibermezdi. Şunça lillahiýet bilen Munuň özi jihad edipdir we Allahtalaň ryzalygy üçin meýdany Karizarda öz leşgerlerini yza goýup, owwal bilen özi duşmanyň sersahtarini pahlawanyny mukabele edip, ony katl edip we onuň esbaplaryny maly ganymat edip, muny humsa goşup iberip goýberipdir. Bizleriň raý-u meşwerämiz şul ki, şul taç Halid ibn Welide wapas iberilsin. Halid ibn Welidiň özi indiki duşmanyň mukabalasyna baran pillasynda duşmanyň ketdeken palawanynyň tajyny giýip barsyn, ta ki duşmanyň ýüregine lerze geler ýanak diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anhu hem şul raýy taswip etdi şularyň raýyny we bol täji wapas Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anhu'a iberdiler ki şul täç seniň kelläňde bolsun aýandada Kisranyň leşgerleri bilen, Farsyň leşgerleri bilen we başga bularyň jeneralu, marşalu, kumandany kulurdu, palawanu we bularyň ketdeken sypahsalarlary urşan pillasynda olaryň özi görsün ki, musulmanlaryň emiriniň kellesinde bizleriň memleketimiziň ketdeken palawanynyň tajy bar. Imkany bar ki, bize bizlerem şonuň şekilli halak bolsak diýip, ta ki olaryň ýüregine bir hawfu, Hirasu, ru'bu syýasat dahyl bolup, şikest diýip nistu nabut bolar ýanak diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Bul hem Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu'nyň bir röwşen fikirligi te ki bul tajy wapas Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anhu'a iberip goýberdi. Bil ahyra Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anhu'a ferman bardy ki Yza gaýtmaň, duşmanyň mukabalasyna ala tarap ýaňdan hüjüm ediň, hereket ediň ta wagty ki Kisraýy Fars şikest diýip, mantykaý Farsyň hemmesi Islamyň baýragynyň aşagyna we Islamyň kalamrawyna gelmese, yza gaýtmaň diýip ferman berdi. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhu Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhuň hatyny okyp görüp semi'na we ata'na diýdiler. Eşitdik we itaat etdik. Bizler ta wagty ki emirimiz tarapdan wapas gaýtmaklyga ferman bolmasa, hiç bilen yza gaýtmarys. Ýyllarça bizler şu ýerde musafyrçylyk ederis, jihad ederis, gan dökeris, jan bereris. Islamyň baýragynyň serbulentligi üçin guna-gun gurbanlyklar bereris, amma yzymyza gaýtmarys diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Ýene bir waka şul boldy ki, wagty ki Hurmuzyň özi Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu anh mukabalasyna mantykay Kazyma tarap gelýän pillasynda bir haty Kisraýe Farsga tarap ki şol wagtda Farsyň Kisrasy, ýagny padyşasynyň lakaby Kisraty we ady Urduşirdi. Urduşir. Urduşir iki Kisraýy Fars, ýagny Farsyň padyşasy bolýardy. Muňa bir mektup iberdi ki, musulmanlaryň tedady nihaýat zyýatmyşyn, maňa bir kömekana nefer iberseň. Ki bizlerge gelip hemkarlyk etse, kömekleşse, çünki islamyň ru'bu, dabdabaw syýasaty tamamy Kisraýy Farsyň hemme sagyr-u kebirleriniň ýüreklerine dahyl bolanty. Şol jihetden Hurmuzyň özi köp dabdaba bile barýardy, lekin ýüreginde gorky bardy. Urduşiriň özi Hormuz diýen marşalynyň bul mektubyny görüp, Karyn diýen, mutawajjih boluň, Karyn diýen bir ketdeken palawany bardy, muňa hem bir lek nefer leşger berip, Hormuzyň hemaýaty üçin Muny hem iberenti Iraka makamy Kazyma tarap. Amma karynyň özi barynçan mantykaý Kazymada bularyň özi tawakkuf edip bilmedi. Çünki Hazreti Abu Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu hemmeden owal özi meýdana çykyp mubariz diledi we uruşy tiz pursatda şuru etdi. Şol jähetden bul karynyň özi öz leşgerleri bilen ýetişip bilmän galdy ki, Hormuz katyl boldy we munuň iki sanak serdary leşgerleri bular şikest diýip gaçdylar. 3000 nefer bularyň katyl boldy. Bular gaçyp gelýän pillasynda ýolda karynyň özi bir lek nefer leşger bilen bularyň alyndan çykdy. Soň Karyn sorady ki, Sizler näme üçin geldiňiz? Bular aýtdy ki, bizleriň sipahsalarymyz, marşalymyz Hurmuz katyl boldy. We bizleriň müňlerçe neferlerimiz katyl boldy. Bizler şikest diýdik we gaçyp bizler gelýäris diýip şo diýdi. Karynyň özi bularyň hemmesini gaýtardy. Aýtdy ki, sizlerde gaýrat ýok eken, sizlerde istikamat ýok eken, sizler öz watanyňyzdan, milletiňizden, mantykaňyzdan difa edip bilmeseňiz, bir wahşy araplardan şikest diýseňiz, bawujudi ki bizler amparatury jahan bolup durup, Bawujudi ki bizler ketdeken syýasata eýe bolup durup, bawujudi ki bizleriň özümiz her kysym teknolojiýa we her kysym esbap we alaty harby we nizamiýa eýe bolup durup, bizler öz mantykamyzy musulmanlarga aldyrsak, bizlerge bir ketdeken bineňlik u bişerimlik u bihaýalyk, şol jähetden biriňize ijaza bermeýin, yza gitseňiz, wapas leşgere goşulyň dänigim, meniň bilen bile hereket ediň diýdi. Karynyň bir fermanyny eşidip gaçyp gelen Hormuzyň leşgerleriniň hemmesi bular Karynyň leşgerlerine goşuldy. Bular ýene bir ketdeken jemaat we jemi gafir we kesir bolup Hormuzyň we onuň katyl bolan neferleriniň intikamyny almaklyk üçin bular ýene hereket etdiler. We bularyň özi baryp Madar diýen bir mantyka bardy. Şo ýerde bularyň özi baryp öz urdugasyny urdular, neperlerini şol Madar diýen mantyka bularyň özi alyp baryp, şo ýerde urdu urup we şol Madar diýen mantykada Karynyň özi takryban bir ýarym lek neper bilen musulmanlaryň mukabalasyna amada baş bolup durdy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu bul habary eşitdi ki Karyn Urduşir tarapdan, Kisraýy Fars tarapdan bir ýarym lek nefer bilen Hurmuzyň intikamyny almaklyk üçin musulmanlaryň mukabalasyna gelip madar diýen mantyka munuň özi gelip şo ýerde neferlerini amada baş edip durmuşyn diýip bul habary Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu eşitdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu bir mektuby Medine-i Münewwera Emirül Mu'minin Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu'a ýazdy. We meşwere diledi, ferman diledi ki näme edeli? Aýa bizlerge hem kömek iberjekmi? Ýa şul bar 18 müň neferimiz bilen bir ýarym lek neferi Fars bilen mukabele edelimi? Bir meşwere we ferman diläp, ondan soň öz neferlerine Hazreti Masna radıyallahu taala anhu we hamçynan Hazreti Adi ibn Hatem radıyallahu taala anhu, Hazreti Kaka ibn Amr we başga serdaran leşgerlerge aýtdy ki her kaýsyňyz öz neferleriňizi alyň we üç jemaata taksim bolaly. Her kaýsymyzyň ortamyzda bir günlük ýol fasyla bolsun pyýada. Wadmadar diýen mantyka baryp hemmämiz birigeli, bizler ta Abu Bekr Siddik razyýallahu anh fermany gelinçän bir ýerde gorkup oturmaly, duşmanyň mukabalasyna baryp amada baş bolaly diýdi, Subhanallah diýiň awazy bilen. Bul aziz kowumlar, biziň sadr islamdaky pişwalarymyzyň, sahabalarymyzyň, biziň edermen. musulmanlarymyzyň, bagaýrat şahsowarlarymyzyň karnamalary, olaryň şujaatlary, gaýrat-u şahamatlary we olaryň duşmanyň mukabylasyna eden mukawmatu, fidakarlyklary, beren gurbanlyklary bul bizleriň imanymyza çarç berýär. Bizleriň akyda we yhlaslarymyza çarç berýär. Hemçünan eki, ketdeken-ketdeken suwlarlar eki, 1000 waýt, 1500 waýt, 2000 waýt suwlarlar eki bitlerine rakam çarç berýär. Şonuň şekili taryhy islam, taryhy sahaba, taryhy çaryýarlar, taryhy leşgerany sadry islam bizleriň akyda we yhlaslarymyzga, bizleriň imanlarymyzga, bizleriň jezbaty batynylarymyzga munuň özi çarç berýär. Şol jähetden muny diňlemeli, eşitmeli we muňa mutawajjy bolmaly, pikirlenmeli. Halid ibn Welid razyýallahu taala nepbela gurbanlyk beripdir. 18000 musulmanlaryň leşgeri bir ýarym lek küffaryň mukabelasynda närakam mukabele edipdir we olar öz wetenlerinden, famillerinden, oglan uşaklaryndan juda bolup, kança ýyllap musafirçilik çekip jihad edipdir. Muny ýada düşürmeli, ta ki bizleriň ýüreklerimizde hem ihlasu, gaýratu, jawanmertligu, merdanalyk zynda bolup, dinimizden, imanymyzdan, Kuranymyzdan, mesjidu medreselerimizden, ulama u tulabalarymyzdan difa edip, öz imanlarymyzy hifazat edip dünýä we ahyretde sahabalar şekili bizlerge hem kamýaplyk Allah Taala nesip eder ýana. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.